Gepli Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 24-nji marty hepdeniň penşenbe güni habarlar gündeligimizi Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuunky programmamyzda Kırgızstan'ın prezidenti Almazbek Atambayev Kırgız-Özbek şerketinde dartgınlılığın güýçlenen wagtynda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Tomusda Özbekistanda geçiriljek maslahatyna özüniň gatnaşmajagyny aýtdy. Atambayev 24 martda jurnalistlere Kırgızstan hiç bir uruşa başlamaz. Emma islenlik görnüşdäki agresiýa gaýta bermäge taýýar diýdi. 24 mart iňçe ketele garşy halkara göreş güni Türkmenistanda iňçe keteli bejermek üçin nähil mümkinçilikler bar. Ýa-da şu türmäge gelenlerde iňçe ketel bolýar, ýa-da Türkmenistanda temäke garşy döwlet derejesinde alınıp barlayan göreşiň korrupsiýany güýçlendirýänligi hususanda serhetde çilim bilen para berilýänligi barada maglumatlar gowuşýar. Yük maşinlarynyň sürüjileri öz ýüklerini menziline ýetirmek üçin Türkmenistanyň barlyk nokatlaryna duran işgärlere çilim bilen para berýärler. Şu gün biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçerik. Programmamyzyň esasy bölügine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Ortaýa Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçirýän duşugynyň Siriýa we Ukrainadaky krizise gönükdiriljekdigi aýdyldy. Kerry 24 martda Moskwada Lavrov bilen gepleşikleriniň öň ýanyndan çykyşynda Siriýada düşmançylygy bet etmek boýunça gowşak ýaraşygyň käbir progress döredinligini aýtdy. Lavrov halkara jemgyýetçiliginiň Ukrainadaky krizisiň durnuklanmagyna nähili kömek berip biljekdigi barada maslahat etmek niýetiniň bardygyny öňünden mälim etdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarynyň Ortaýa ýolbaşçylary bilen gepleşikleriniň dowamında Siriýanyň prezidenti Başar al-Asady wezipesinden çetleşdirmek meselesini hem gozgajakdygy aýdylýar. Şeýle Kerry'niň Ortaýa gündöwür Ukrainadaky ortaýa separatistlere batyş etmäge çagyrmagyna garaşylýar. Iran harbileri Mosul şäherini İslam döwleti toparynyň elinden gaýdyp almak boýunça ul operasiýanyň başlananlygyny aýtdylar. Goşun generaly brigadir Yahya Rasul Al-Farah Gizlin atly operasiýanyň başlananlygyny 24 martda habar berdi. Rasul Irak göçleriniň Iragyň ululugy boýunça 2-nji şäherinden gündöwür tarapda ýerleşýän Mahmur şäheriniň etegindäki Ençeme Uwanyň eýlendiklerini aýtdy. Şeýle Rasul İslam döwleti atly topara garşy döwüşýän Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky koalisiýanyň howadan goldow berýänligini bellädi. Bagdaddan 360 kilometr uzaklykda ýerleşýän Mosul şäheri 2014 ýylyň iýun aýynda İslam döwleti topary tarapyndan basylyp alındy. 2015 ýylyň dekabr aýynda Iragyň harbiýleri Günbatar Ramadi şäherini gaýdyp aldylar we Ençeme aýynyň dowamında İslam döwleti toparyna garşy ilkinji uly üstünlük gazandylar. Türkiýanyň polisiýasynyň Siriýada ekstremist İslam döwleti toparyna goşulmagy planlaşdyrýanlygy guman edilýän Ortaýa we Merkezi Aziýaly 5 adamy tutsak edendigi habar berilýär. Türkiýanyň mediasy Gaziantep şäheriniň kanun goraýjy resmiýetine salgylanyp 23 martda akşam tutsak edilen adamlaryň Ortaýadan, Täjikstandan, Türkmenistandan we Özbekistandan dygyny habar berdi. Maglumata görä şüphelenýänler öýleriniň Türkiýanyň Siriýa bilen terkedinden geçip İslam döwleti toparyna goşulmagy planlaşdyrýandyklaryny boyun alypdyr. Ortaýa we Merkezi Aziýa döwletleriniň resmiýleri öz raýatlarynyň ýüzlerçesiniň soňky ýyllarda Siriýada we Irakda İslam döwleti toparyna goşulandyklaryny aýdýarlar. Brüsseliň aeroportuna hüjüm eden janyň geçen 2 hüjümçiniň biri noýabr aýynda Parijde amala aşyrylan hüjümlerde ulanylan bombalary döreden bolmagy guman edilýän adamdygyny Ýewropaly resmiýleri 23 martda ýylan etdiler we hüjümüň İslam döwleti topary bilen bagly şol bir öýjüň amala aşyrylan bolmagyny çak etdiler. Belgiýanyň, Fransiýanyň we Ýewropanyň häkimetleriniň Belgiýanyň täzelikler agentliklerine France Press we Associated Press agentliklerine aýtmagyna görä Najim Lahroçynyň DNK-sy 20 martda aeroportda bolan bomba partlamasyna amala aşyran bombaçylaryň biriniň jesedinden alynan nusxa gawat gelipdir. Resmiýler bu adamy geçen hepden bäri gözleýändiklerini, onuň Parijde bolan hüjümlere jogapkar bolmakda guman edilýän we 18 martda tutsak edilen Salah Abdeslamyň ýarany bolanlygyny aýtdylar.
Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Tomusda Özbekistanda geçiriljek maslahatyna özüniň gatnaşmajagyny aýtdy. Atambayewiň 24 martda eden bu beýannamasy Kırgız-Özbek serhediniň dawaly böleginde dartgynlygyň güýçlenen wagtyna gawat geldi. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň ortaýat hyty Kazakystan, Kırgızstan we Özbekistan ýerýär. Atambayew Kırgızstanyň hiç haçan uruşa başlamajagyny emma üslendik agresiýa jogap bermäge taýýardygyny bellädi. 18 martda Özbekistanyň häkimetleri Kırgızstan bilen serhetdeş Alabuh etrafynda onlar çaharwysyny we harby tehnikasyny yerleşdirdi. Kırgız häkimetleri serhede harbylaryny we harby tehnikasyny ibermek bilen jogap berdiler. 21 martda taraplar öz harbylaryny serhetden ýygyna çekdiler. Emma ýagdaý dartgynly bolmagyna galýar. Birleşen Milletler Guramasynyň tribunaly 24 martda öňkü serp lideri Radovan Karadziçiň işi boýunça kararyny eglan etdi. Karadziç 1995-nji ýylda Srebrenitsadaky kırgınçylygy görkezme bermekde aýplandy. Karadziç Srebrenitsada 1995-nji ýylda öldürilen 8000 musulman erkegi we oglany bilen baglylykda ikinji genotsit aýplamasy bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Gepli ýer Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Tomusda Özbekistanda geçiriljek maslahatyna özüniň gatnaşmajagyny aýtdy. Atambayewiň 24 martda eden bu beýannamasy Kırgız-Özbek serhediniň dawaly böleginde dartgynlygyň güýçlenen wagtyna gawat geldi. Ýaňy ýakynda Özbekistan we Kırgızstan özara serhedine öz harbylaryny yerleşdirdi. Merkezi Aziýaly goňşularyň arasyndaky bu ýagdaý barada kärdeşim Ýowşan Annagurwanyň maglumatyny dinläli. Kırgızstanyň prezidenti Almazbek Atambayew egerde Kırgız-Özbek serhedindäki dawaly ýer üstünde gapma garşylyk aradan aýrylmasa özüniň şu Tomus Özbekistana planlaşdyrylan saparyny goýup bolsun etjekdigini aýtdy. Atambayew 24 martda jurnalistlere Kırgızstan hiç wagt hiç bir uruşa başlamaz, emma islenlik görnüşdäki agresiýa gaýtaw bermäge taýýar diýdi. Ol Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Daşkentde 23-24 ýylyna geçmeli sammitine gatnaşmaly. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna Hatay, Kazakystan, Kırgızstan, Orsiýa, Täjikistan we Özbekistan ýerýär. Özbek häkimetler 18 martda Kırgızstanyň günerti günwatar etrafy bolan Alabukanyň olaýyna serhedin ýanyna onlar çesker. 2 sany bronly tehnika, 2 sany hem harby tank yerleşdirdi. Kırgız häkimetler hem bir ýere esker harby tehnika ýolladylar. İki tarap hem 21 martda eskerleriň we tehnikanyň bir bölegini ol ýerden aýyrdy. Emma bu ýerdäki ýagdaý dartgynly bolmagyna galýar. Bu ýerdäki çatak mesele Özbek-Kırgız serhediniň 1314 kilometriniň entek kesgitlenmedik bolmagy bilen bagly we serhed geçelgesiniň töwereginde konfliktler köplenç zorlukly bolýar. Soňky ýyllarda şeýle çaknaşyklaryň bir näçesi adamlaryň atylyp öldürilmegi bilen tamamlandy. Häzirki dawa Özbekistanyny urgan depe, Kırgızstanyny unkurtu diýip bilýän kiçirek dagyň töwereginde turýar. Bu daglyk Kırgız-Özbek serhediniň entek anyp kesgitlenmedik ýerine Kırgızstanyň Kerben şäheriniň 10 kilometrligine ýerleşýär. 18 martda Özbekistanyň 2 sany bronly tehnika 40 çemesi eskerlen birden Ungor depeniň golaýyna serhed geçergesinde Çarasart diýilýän ýerde peýda boldy. Kırgız resmiýetleriniň pikirine görä Özbek manewry Bişkek bilen Daşkentiň arasynda umumy serhetdäki dartgynly ýagdaý harbylaşdyrmalyk barada baglaşylan iki taraplaryň alalaşygyň düzgünlerini bozmak bolýar. Bu dartgynly ýagdaý we Özbekistanyň Kırgızstana garanyna has uly harby kuwaty Bişkeki kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň hemişelik geňeşine ýüz tutmagy hemde bu meseleni adatdan nasar maslahata goýmagy soramagy terdi. Kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasy 22 martda bu mesele boýunça öz aladasyny bildirdi. Şeýle-de bu gurama öz baş sekretarinyň ornwasary Arabadalyany dawaly ýerdäki ýagdaýlary öwrenmek üçin iýerjekdigini aýtdy. Özbekistan 2012-nji ýylda kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyny terk edipdi. Günerti Kırgızstanyň ýüzlerçe miň etnik özüň ýaşaýan ýerine etnik we territorial dawalar aýratyn ynjyk mesele bolup durýar. Kırgızstanyň kyrgyzlar we etnik özbekler geçmişde has golaýda bolsa 2000-nji ýylda ganly çaknaşyklara şaýat bolup ýüzlerçe adam köpüsi özbek pida berdiler. 10 miňlerçe adam bolsa ýaşaýan ýerinden göçmeli boldy. Kärdeşim Ýowşan Annagurwanyň maglumatyny dinlediňiz.
Brüssel'in halkara aeroportuna hücum eden zanının geçen iki hücumçudan birinin noyabr ayında Parij'de malaşırılan hücumlarda ulanılan bombaları döreden olmağı guman edilen adamdığını Avrupalı resmiler 23. Mart'ta ilan ettiler. 22. Mart'ta Brüssel'de olan partlamada 30'dan gowrak adam, noyabr ayında Parij'deki partlamada 130 adam vefat bolupdy. Eýsem Belgiýanyň paýtagty Brüssel nädip terrorçuluk problemasynyň merkezine öwrüldi. Azatlyk radiosynyň habar merkeziniň taýýarlan synyň mazmunyny Kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Brüsselin Molenbeek etrapynyň ady bir ýyl mundan ozal da dünýäde köp eşdilen ad däldi. Ýöne 13. noýabrda Parijde bolan hüjümlerden we 22. martda Brüsselde partlanan bombalardan soňra bu ad Ýewropanyň öz içinde dören islamçy terrorizm bilen manydaş söze urildi. Munyň sebäbi hem Parij we Brüssel hüjümlerinde galan izleri izarlanynda olaryň Belgiýanyň paýtagtynyň merkezinden sanlyca minut uzaklykda ýerleşýän takminan 95.000 ilatly şu mahelle gelip dirýänligi. Paris hüjümlerine gatnaşanlaryň azyndan 3'si Molenbeekli. Bu üçiniň biri bolan we hüjümleri gurnanlykda guman edilýän Salih Abdulsalam bolsa 18. martda ele salynýança bir neçe aýlap şu ýerde gizlenip gezipdir. Molenbeek Ýewropada militant islamçy ekstremizmleriň merkezine öwrülmegine näme zat sebäp boldyka? Brüsselin pajyrlap ösýän merkezi bilen aralykdyň sanlyca minut bolsa da dargap sandan galan Molenbeek onlarça ýyllap köplenç demirgazyk Afrikaly migrantlary öz içine çekip geldi. Käbir ýerlerde ilatyň 80% musulmanlar, tutuşlugyna aýdanyňda 30% bolan işçilik derejesi ýaşlaryň arasynda 40%-a golay. Migrantlaryň öňkü nesli Belgiýanyň awtolog karhanlarynda, kömür magdanlarynda işlän bolsa, ýurdyň soňky ýyllarda senagaty esaslanýan ykdysadyýete geçmegi soňky nesle işe ýerleşmäge köp mümkinçilik goýmady. Hem Fransuz hem Gallant dilinde gürläp bilmesen ya üniversiteti gutaran bolmasaň işlere kerhana ýok. İş yok. Musulman ýaşlarynyň arasynda bolan ýokary bilme bolmadyklaryň sany 60%-dan hem geçýär. Olar Gallant dilini de bilen oklar diýip, ekstremizm we terrorizm hakda köp makallar ýazan Belgiýaly awtor Bilal Benýaşiş aýtýar. Onun bellemegine göre Molenbeekdäki problemalary goşant goşýan ýene bir zat Belgiýanyň Saud Arabistany bilen amatly neft sowdasyna gyzygyp 1970-nji ýyllarda aýlag Arab döwletlerinde bilim alan wagtçylara Belgiýa gelip ýerli mescitlerde sapak bermäge ruhsat edenligi. Salafist wagtçylar islamyň sünni mezhebiniň beýleklerden has radikal formasyny östirdiler. Bu hem soňra Belgiýa jemgyýetinde özüne orun tapmadyk ýaşlary lap keçetdi. Wagtçylaryň Belgiýada musulman maşgalarda doglan ýaşlara eden täsiri juda güýçli boldy diýip Benýaşiş öten noýabrda El Jazeera telekanalyna beren gurulmanda aýtdy. Muňa Paris bilen Brüsselde bolan hüjümler subutnama bolup biler. Bu hüjümleriň ikisiniň de jogapkärçiligini Islam döwleti atly topar öz üstüne aldy. Bu ekstremistik salafiçi guramanyň Molenbeekde we Belgiýanyň beýleki etraplarynda radikallaşan ýaşlary özüne çekenligi aýdylýar. Adam başyna hesaplanyňda Belgiýadan Siriýa baran söwüşçileriň sany Ýewropanyň beýleki ýurtlaryndan ýokary. Brüsselde ýerleşýän Egmont ilmi barlyk guramasynyň bildirmegine görä Iragy we Siriýa giden Belgiýalylaryň sany 300-den gowrak. Radiomyzyň habar merkeziniň taýýarlan synyň mazmunyny Kärdeşim Muhammed Tahirden dinläli. Habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta orkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimiziň özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduat, e-mail belgesi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda temäke garşy döwlet derejesinde alınıp barýan görüşüň korrupsiýany güýçlendirýänligi barada maglumatlar gowşýar. Türkmenistan barada habar berýän garaşsyz çeşmelerde çap bolan maglumatlara görä, soňky wagtda çilim Türkmenistanyň serhetlerinde serhetden geçmek üçin para hökmünde hem ulanylýar. Bu barada has çekmejek maglumatlary Kärdeşim Ýowşan Nurwandan dinläli.
Türkmenistanyny çilimkeşligi, çilim sewdasyna garşy görülýän çäreler bilen baglykda ýurtda çilim korrupsiýasynyň hem barha güýçlenýänini gaýdylýar. Çilimkeşlik ýa-da ilatyň saglygyny çilimkeşlik zirarly dörýän kesellerden goramak maksady bilen görülen soňky çäreleriň biri Türkmenistanyň döwlet eýçiliginiň häkimet wagtynyň geçen anda beren maglumatyna görä temmäki önümlerine girilen döwlet monopoliýasy boldy. Hasanowy Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň nowatdaky mejlisinde temmäki önümlerini ýurda getirmegi we olara narh kesmegi, satmagyň ähli ýaryny ýurdun sewda we daşary gatnaşyklar ministrligine berdi. Türkmenistanyň çilim temmäki önümler bilen bagly gadaganlyklaryň çilime garaşlary ayatlaryň gerdeninden ykdysady ýük bolup düşýänligi, ýagny olaryň öz çekçek çilimlerini maşgaly büdjetiniň barha köp bölegini harçlamaly bolýanyny gaýdylýar. Şol wagtda ýurtda çilim bilen bagly korrupsiýanyň bir ýyldan gowrak wagt ýary çuň köküranyny gaýdylýar. Türkmenistanyň alternativ habarlar berýän gorama bilen söhbetdeş bolan gadag raýaty Erik Supushowyň sözlerine görä, ýük maşinalarynyň sürüjileri öz ýüklerini menziline ýetirmek üçin Türkmenistanyň barlygy nokatlaryna duran işgärleri çilim bilen para berýärler. Вот нам давали долларами, да, вот туда. $700-800 в одном конец. Bize ýol üçin $700-800 berýärler. Biz şol pulun $200 çilim alýar diýip olaýdýar. Supushowyň sözlerine görä, Türkmenistanyň ýangyk çyýlan stansiýalaryna hem çilim gowy para peşkeşiň roluny oýnaýar. Если даже на заправку подъезжаем, да, вот заправиться, да, вот, больше 50 литров солярки не дают. И приходится опять же на сигареты менять. А на сигареты какую-то тебе тонну заправят. Eger ýangyk çyýmak üçin ýangyk stansiýasyna barsak, bize 50 litrden artyk bermeýärler. Ondan ýene çilim bermeli bolýar. Çilim berseň tonna diýseň hem berýärler diýip Supushow aýdýar. Onun tasdiklamagyna görä Türkmenistany ýükeltýän maşinalaryň sürüjileriniň ählisi ýanlaryny çilim alýarlar we ol ýerde şonsuz menziline ýetmek mümkin näl. И все берут сигареты. Не только я один. Все водители, кто туда заезжает. Потому что без этого никак. До места уже ты не доедешь. Yerli çeşmeleriň şol sanyny Aşgabatly ýazy Amanmurat Bugaýewiň berýän maglumatyna görä Türkmenistanyň çilimiň bahasy soňky ýyllar her ýylyň aprelini sagdynlyk aýyny 20% jemesi gymmatladylyp, soňu bilen köplen şol gymmatladylan narhyna galýar. Inni temmäki önümlerini getirmegiň we satmagyň bar ygtyýary ýurdun sewda we daşary gatnaşyklar ministrliginiň ygtyýaryna berilen soň ilata satylýan çilimiň hiliniň peselip bahasynyň bolsa has gymmatlamagyndan, şeýle-de çilim korrupsiýasynyň has çuňlaşmagyndan alada bildirilýär. Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. 24 mart ýyňçy kesele garşy bütün dünýä göreş güni. Birleşen Milletler Guramatynyň 1993-nji ýylda bu keteli global problemi hökmünde ikrar edip, ketelçilik hemde onuň öňüni almak we çyýlaty habarly etmek maksady bilen halkara tenetini esaslandyrdy. Türkmenistanda ýyňçy keteli bejermek üçin nähili mümkinçilikler bar. Türkmen ketelhanalaryna raýatlara nähili şertler hödürlenýär. Habarçy Sultanat Çylwanyň Liwap vilayatynyň Garabekowul etrafyndan 60 ýaşly pensioner Zeynep bilen geçiren söhbetdeşligini dinläli. Näşe ýyňçy kesel obalarda ilatda şu kesel bamya ýokmy? Uzulum adawlyk baş ýerlerde. Iştilýär dana plany tuberkuloz bolupdyr diýip iştilýär. Öňüm işdiýetim şo, öňüm şolar ýaly adawlyk şo ýerde çykýar. Häzirim çykypdy ýaşraklardan ana. Planin gaýdy tuberkuloz bolupdyr balnisada diýip iştilýär adawlyk. Ya ogly ya gaýdy, öňüm şonýara. Tarap merkezinde ýyňçy kesel bilen kesellerleri bejermek üçin ýürütülýän hasahana barmy? O şo hasahana bar. Tarap merkezinde bar şo umut bir giňişlik arasy ýerde gurulun. Şo hasahana bar gördüňizmi? Bar gördüm. Şo näçe adam mysal üçin niýetlenen, şonda näçe adam bejergeli adam köpmi? Adama onça köp bolmasa da şol sehel şo meseleler şo balnisa alýar. Umut beceri berýär şol balnisalar. Näşe ihsasy diýilýär, taşa soňky döwürlerde näşe indi bundan bir 5-6 ýyl odal. Şu 5-6 ýyl odal näşe narkomaniýa köpeldi, näşe neşekeşlik köpeldi. Onuň türmäge gitdiler köpeldi diýilýär. Şuny ýaş oglanlar ýa-da türmäge düşen dinalar şuny türmede keseller gelýär diýilýär. Ana şunyň ýaly faktlary duş geldiňi. Şu gurrunlar halk arasynda ba etýär, şu türmäge gelenlerde ýyňçy kesel bolýar. Ýöne onýalyken bu narkomanlar zat biziň owada onça zat bolmaýarken, umut arasynda ýöne owamyz. Ýöne şu türmäge gelenlerde boldy diýip aýtdylar ýöne.
Yok oldu şola. Ondan ona şolar misal çürüyordunuz bilýäniň gamla şol türmede oturup gelip dinçe ketel bilen dolanyp gelenin masgalarynda şol ýokun bir-birine ýokka diýilýär da. Şoňarak ýokup masgalada bir näçe adamyň kesellerine duşan ýerine barmy? O duşan nimetdilen yer ba. Olar ýalak bir-birine ýokuşyp bir masgaladan bir 2-3 tane öldüler. Neme şo türmede ýatyp gelen neme bilen şo inçe ketellen öldü diýip nimetdiler şonu. Ýöne soňkular gülýäl açylyp gitdi. Indi şu hasahanana barıp gören bolsaňyzda şonda näme bejerikler berilýär? İmi täberleýän eken şonda. Süýt gatyga daşartynda duran eken şoň berilýän eken zat. Näçe imit berilýän eken ýöne. Şonu derman üçinçiligi barada näme eşitdiňiz? Hasahana tarapynda derman berilýär, gowy özleri derman diýip pelak bolanoklar ana oňa turaşlary bar. Derman zat hemme gerek zatlaryny tapyp berýär. Oňat. Şu kesel ýaz çağalarda duş gelýärmi? Çağalar keselläpdir diýip eşitdiňizmi? Min häzir ýaş çaga daha nemedem okýan, şu ulrak çagalarda, öňräge ulraklarda nemetdim. Soňa men endi bir-iki ana şu biriniň gyýdynda tuberkuloz bar eken diýip eşitdim. Olamdy çagalarny nemedip bejertip ýödip. Ýöne öz obamyzda da eşitilýär da şonýalak demi. Inçe kesel, ana şu garyplyk kesel diýilýär. Şol iýmit ýetmezligine bolup bilýär adam palyň pis bolsa. Ana şu halkyň halýagda nähilekşi, halkyň ýaşaýyş durmuş derejede nähilekşi, şonýalak keselleriň ýüze çykmagyna sebäp bolar ýaly pis ýaşaýan adamlar barmy? Ýa, pis ýaşaýan adamlara onýalak şu pis ýaşaýan adamlarda da bolýar şol. Oňat ýaşap ýören adamlarda da bilmedim howadan ýa başga bir ýerlerden geçýärmi şol. Meni şona gördüm ýöne. Oňat nime adamlarym şüýdüp kesel bolup dursul diýip bir gyýjagabyny şüýdüp nimetip ýörenä gördüm. Itganam ýerinde oçağam. Ýöne halkyň ýaşaýyş durmuş derejesi nähili? Halkyň durmuş ýagdaý derejesi gowy. Biz olarda oňat. O malsız garasız adam yok, onu temmesi oğullarımda şular ýalak gowy. İşlerine zat ba, hereket edene zat ba, işliyorlar, alıyorlar. Onya hor ýaşap ýören adam yok. Töhbetde şu üçin sag bolun. Hayır, sag bolun size. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Liwaply Zeynep bilen geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Inçe kesele garşy türkmen keselhanalaryndaky şuňky şertler barada pikir sorap orta atan sowalymyza türkmen atly okyjymyz inçe kesel 100% bejergisi bolan bir hastalyk emma Türkmenistanda halk ýa-da doktorlar elmedamy gorkýarlar inçe keseli orta çykarmagy. Bu ullakan ýalňyşlyk diýip öz tesbirinde ýazýar. Diýmesem ölem ady bilen tesbir galdyran ýeni bir okyjymyz bolsa döwletimiziň keselhanalarynda bejeri şertler berýän pullaryna bagly. Galyp etse däri dermanlary öz hasabyna almaly. Öz hasabyna alsaňam doktorlaryň bejerdigi bolmaýar diýip belliýär we keselhanada bejeri şertleri kanagatlanarly däl diýär. Bu elbetde okyjylarymyzyň pikirleri bolup Azatlyk radiosynyň pozisiýasyny aňlatmaýar. Sewda bilen meşgullanýan türkmen telekeçileriniň ýurduň öz içinde harid alyp satmagynyň soňky wagtda has ýörgünlüdigini yerli synçylar gürrüň berýärler. Şol burakda da esasan paýtahtdan harid satyn alýan işöwürleriň öňünde dürli kynçylyklaryň döreýänligi barada hem habar gowşýar. Biz bu ýagdaýyň jekmejekleri barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýewden gürrüň bermegi soradyk. Amanmuradaga soňky günlerde, soňky wagtda paýtahtdan ýurdun başga ýerlerine harit alyp barýan telekeçileriň saklanýanlygy, olaryň alyp barýan haritleriniň barlanýanlygy barada maglumatlar gowşýar. Siz özüňiz şeýle ýagdaýa şahit bolduňyzmy we bu ýagdaýyň jekmejekleri barada gürrüň berýäňiz? Näme bolup geçýär? Bunlarda belki soňky aýlarda Aşgabat şäherindäki hususy etilipdäki dukanlaryň käbiri hem-de vilayetlerde yerleşýän hususy dukan eýleri, işöwürler Aşgabat şäherindäki uly sewda merkezlerinden ýa-da daşary ýurtly işöwürleriň Türkmenistanyny işleýän uly sewda merkezlerinden harytlary özleriniň dukanlaryna satmak üçin alyp gidýärler. Şeýle harytlar başga da
Sewda merkezlerinde satın alınýan ýöne iň köp satın alınýan ýeri bir Türk işewurlarynyň sewda merkezi bolan Ýympaş sewda merkezi. Ine şular ýurdun durly vilayetlerine alyp gidýärler. Ýöne şol harytlary vilayetlere alyp gitmekde bolan uly kynçylyklar görýär. Meselem aýdaly men öz gözüm bilen şahit bolan ýagdaýym bir Aşgabatdan Balkan vilayetine türlü hozul kazatlar için gerekli haritler alıp barayan işewuri Ahal we Balkan vilayetinin serhedindäki köşeyol hareket gullugynyň mokozuny işleýän polisiýa işgärler sakladylar. Hem de olar işewurdan alıp barayan haritlarynyň nireden alynan we olaryň gelip çykşakyndaky dokumenti görkezmegi hem de harityň hillerejesini görkezýän ýürüýte sertifikatı görkezmegi talap ettiler. Elbette polisiýa orlunyň işgärine el haky diýilýän para peşkeş berilenden soňra o şo maşynyň öz barayan ýolun dowam etmegine urusat etdi. Bir ýolly hälisini ýüze çykýan ýagdaý, hälisini gaýtalanýan ýagdaý budur. Amanradaga telekeçileriň ýolda saklanmagyndan başga ýüzüňiz bolan kynçylyklary barmy şunlar? Paýtagtdan haryt alyp barýan ýolda saklanmak bir spektaklyň birinji bölümi, ikinji bölümi şol harytlar özüniň netlenen ýerine eltilip, işewurlaryň hususiyetçiligine dukanlaryna satylyp başlananda ýüze çykýar. Onu da edil ýollaky ýaly harytyň hillerejesini görkezýän sertifikady, onuň gelip çykşakyndaky maliýe dokumentini talap edýärler ýöne eýem o ýerde diňe polisiýa orlugynyň işgärlerinden eýsem salgyt gullugynyň işgärleri şeýle hem sewda gözegçilik edýän idara karhanalaryň işgärlerin bişe gatnaşýarlar, oňa teredýärler hem de işewurdan ýa-ni dukan eýesinden düşünür talap edýärler, bişin gadaglygyny edýärler. Amanradaga bu ýagdaýyň ýüze çykmagyna welaýatlardaky dukan eýeleriniň paýtagtdan aýratynam daşary ýurtly şirketlere degişli sewda merkezlerinden haryt satyn almagyna näme sebäp bolýar? Bu sebäp bolýan esasat ýurtda banklarda dollaryň asasan sewdasynyň ýatyrylmagy birinji sebäp, ikinciden ýurdun başyna gidýän işewurlary çäklendirilen mukdardaky daşary ýurt valyutasyny alyp urusat edilýänligi şu iki ýagdaý sebäplen ýurdun başyndan getirilýän harytlar suwseslikde sewda dukanlaryna satylan wagtynda ol juda gymmat satylýar. Amanradaga siziň agzan sewda merkezleriňizde telekeçileriň uly mukdarda alyp satmak üçin haryt satyn almagyna haýsy da bolsa görnüşde çäklendirme barmy? Olarda ýok, şeýle çäklendirme ýok. Sewda merkezinden oňa hiç ýyldy garşylyk ýöne sewda merkezi bir lomoy sewda bazasy, ol bar ýol sewda merkezi. Şonuň üçin ol özünden haryt alyp gidýän işewurlary, sewdagarlary harytyň hillereje sakyndaky sertifikat berip bilen on bermek mümkinçiligi ýok. Hiç ýyldy resmi dokumenti guwanamany berip bilen onu şeýle hukuk ýöne harytyň meşgurlygyny sanyny çäklendirme ýok. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozgalýan meseleler barada pikir paýlaşmak isleseňiz, Azatlyk radiosynyň azathabar.com web saýtyna şeýle Facebookda Azatlyk radiosy we WhatsApp sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesvir ýazyň. Azathabar.com web saýtymyza Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskvadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gysga bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mailem edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gysga wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimizin şuňky sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.